Soňky aýlarda ykdysady kynçylyklaryň we sosial taýdan goragsyzlygyň güýçlenmegi ilatyň ýurtdan çykmak isleglerini artdyrýar. Habarçylaryň sözlerine görä daşary ýurt pasportyny we daşary ýurt ilçihanalaryndan zerur resminamalary almak üçin uly nobatlar saklanýar. Koronawirus pandemiýasy bilen baglanşykly halkara howa gatnawynyň ýola goýulmazlygy we sanitariýa talaplarynyň giridilmegi köp sanly türkmen raýatynyň ýurdun daşyna çykmak mümkinçiliklerini hatam çäklendirdi. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň sözlerine görä Türkmenistany terk etmegi planlaşdyrýan we bu urda hereket edýän raýatlaryň sany adyndan müňlerçe adama ýetýär. Häzirki wagtda köpler ýurtdan çykmak mümkinçiligine eýe bolmak üçin hususan da Ortiýet Federatsiýasyna ýüz tutýarlar. Şolsanda Ortiýetde wagtlaryň ýaşamak üçin ruhsatnama almaga synanýarlar. Köpler dürli pätkelçilikler bilen ýüz-ýüz bolýarlar. Habarçylar kynçylyklaryň esasanam ilçihana ýüz tutmaktan başlanýanlygyny we ýazylmak üçin 1-1,5 ay garaşmaly bolýanlygyny aýdýarlar. Goşmaça soraglar ýüze çykan halatynda gaýtadan nowata ýazylyp, ýene garaşmaly bolýanlygyny habarçylar belliýärler. Olar internete girmekdäki kynçylyklaryň hem web sahypa arkaly ýazga durmak prosesini agyrlaşdyrýanlygyny, mundan başga da Koronawirus testiniň aýratyn bir mesele bolup durýanlygyny belliýärler. Meniň ýagdaýym barada aýdylanda, Ortiýetde wagtlaryň ýaşamak üçin ruhsatnama almak üçin düýün ilçihana ýüz tutmak isledim. Munyň üçin COVID-19 testini tapşyrdym. Ýüz tutmak üçin bir aý öňünden ýazylypdym. Ýöne testiň netijelerini öýlen sagat 15:00-da alyp bildim. Gün ortanlyk ara ketmeden soň bolsa konsulluk işlemýär we indi taýýar resminamalary gowşuryp bolmady diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy Azatlyň habarçysyna indi öz dokumentlerini tapşyrmak üçin ýene-de gaýtadan nowata ýazylmaly boljakdygyny we bu aralykda Koronawirus testiniň manysynyň gaçýanlygyny belledi. Bahasy 100 manatlyk Koronawirus testiniň netijesiniň möhleti 72 sagatdan gutarýar. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä mundan başga da Koronawirus testiniň netijelerini konsullugyň özünde tasdiklatmak hem zerur. Bu hyzmatyň bahasy 10 Amerikan dollaryna barabar. Munyň üçin 27 aprelde Ortiýetiň Aşgabatdaky konsulhanasynyň öňünde 200 töwerege adamyň birnäçe sagatlap nowaty duranlygyny habarçaýdýar. Gene bir mesele adamlaryň ýurtdan gidýän seneti barada öňünden bir habar bolmagy bilen bagly. Sanlyca uçar bilen gitmek isleýänler köp we adamlar özleriniň gidýän seneti barada habar berilmegine sabarsyzlyk bilen garaşýarlar. Käbä wagtlara gitmezden bir gün öň aýdylýar diýip habarçylarymyzyň ýene bir aýdýar. Türkmenistandan Ortiýede ýedigiderli uçar gatnaýar. Şu aýda Türkmenistandan Ortiýede planlaşdyrylan uçarlaryň biri 22 aprelde gidipdir. Uçuşlary guraýan Ortiýet ilçihanasynyň resmi habaryna görä 169 adam Ortiýetiň S7 aviakompaniýasynyň 8536-njy uçary bilen Türkmenabadyň halkara aeroportundan Moskwa gidip bilipdir. Ilçihananyň habaryna görä 2020-nji ýylyň mart aýyndan beri Türkmenistana halkara howa gatnawy toktadylandan soň bu 11-nji uçar bolupdyr. Bu resmi maglumata görä Ortiýet uçarlary arkaly Türkmenistandan çykyp bilýän toporlary esasanam Ortiýet Federasiýasynyň raýatlary şolsanda Ortiýet Federasiýasynyň çäginde hemişelik hasaba alynan ýa-da maşgalasy bilen birleşmek maksady bilen Ortiýede barýan goşa raýatlykly adamlar şeýle-de Ortiýede girmäge ruhsatly bolan daşary ýurt döwletleriniň raýatlary şolsanda diplomatik iş ýa-da hususy wizalaryna eýe bolan adamlar girýär. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä Türkmenabad Moskwa arasyndaky indiki uçar aprel aýynyň ahirinde 29 aprelde garaşylýar. Azatlyk radiosy indiki uçaryň taýyk senetini resmi taýdan anyklap bilmedi. Ortiýetiň Türkmenistandaky ilçihanasyndan we Türkmenabadyň halkara aeroportundan maglumat alyp bolmady. Türkmenistanyň häkimetleri migrasiýanyň möçberini şolsanda ilat sanyny we ýurtdan çykýanlaryň sanyny görkezýän resmi statistikany çap etmeýär. 2019 ýylyň ýanwar aýynda ýurdun hökümetindäki çeşme soňky 10 ýylda tas 2 milliona goly adamyň Türkmenistandan çykyp gidenligini Azatlyga habar berdi. Häzir ýurtdan çykýanlar zerur dokumentlere eýe bolmakdan başga da paýtagtdan 600 kilometr uzaklykda ýerleşýän Türkmenabad şäherine barmaly. Soňky ýylyň dowamında Türkmenistandan daşary ýurt uçarlarynyň ählisi Liwap vilayatynyň Türkmenabad şäherinden gidýär. Türkmenistan 2020-nji ýylyň mart aýynda uçuşlary toktadypdy we ýylyň dowamında halkara gatnawlara girdilen gadagançylygyny birnäçe gezek uzaldypdy. Aprel aýynyň başynda Türkmen howa ýollary milli kompaniýasy ýurdun daşyna uçuşlaryň häzirlikçe dik
keldilmejekdigini habar berdi we ýakyn wagtda howa gatnawlarynyň gaýtadan başlanjak wagty barada goşmaça maglumat çap etjekdigini iglan edipdi. Halkara gatnawlarynyň ýatyrylmagy möňlerçe türkmen raýatynyň ýurduna gaýdyp bilmezligine de sebäp boldy.